Ömrüm, yavrum, bebeğim, mısır. O kadar mı lan? Ha, sen düş aşağı. Ne için? Çal, bol çal. Aşağı düş dedim. Yok korku var, ne için şey? Aydip Berca'ya düş aşağı. Meratum. Bol gurlu. Ne mi? Lakın. Ya şu tayda söylüyor, dünyada lakatıl yani. Seriye şu tayda çeniz, git geldi bizim kulüp kâlâ, tık kapmış. Sen beni tanımadın Aycan. Ya. Moisman. Kaç koca da mı? Vay Ey hava. derim bu ne? Kaç kalk gidipsin ha o. Bilağım ne kalım. Ne edip? Dışarıda okuğa gittim. Ay, Türkiye. Lexin Global Vision kampanyanı söylen. Ha. Onu. Şu adam kanikula geldim. Ayo, koysana o. Da şey. Senem şey edip görmedi. Samsun'a aşırıplay. Oku diyen. Adam molliyen. Ayır muningim yok etti. Nerede okuman? Tişladığım aladık netmele prosu dokumentin tavşırıyan depozitine döldür kömöğü derler. Приглашение mut. Priglasheniyan muğud işleyecek mi yatacak cayın okuyacak yerin hemmede öldürçe diye. Men bilýän o zatları. O ol bul diýerler ondan tamam derek yok diyeyim. Men onça nimem yok. Bir derek onça sıklayıcı dedim den tutayda. Geçenler harabamadan yan alınacağım. Şunyam. Sen zato şkellan aklın oyolya. Onu minyalak elitni jawalyan da bilen. Onu men seni galyan mı? Nu ol sen oydun bağlı. Sen mennenim bet ikili bak işten bet ol böyle. Denemeter mi? Türkiye. Oku. Böyle. Alo. How was o var geldi mid Poland. Hani kula geldi o var ho. Boş yere geldik biz pul mu var ilk gele ya hova. Avo, ne vay bastı. Aydınlardan geldi. Şaşar. Beyge çıksam olur mu? Ver geliyen düş aşağı çattıra. Dur ya bunu. Burnum ayraydı ha. İşte Ne bu? olur Sara. Yo bu şunu açınır sarılayattı. Olur Sara bol. Şunu açınır sarılayattı oğlunun öz gitti hatta sana korkuttu dedi. Tanıdın beni. Yok. Ravuşen ben. Türk tokar. Ha sonra uşun. Türk öydüp Türk öğrenşen mi? Okuva uğraşın. Başkaları da. Dinle. Anlatsan kovmaya değilim. Tanımandır. Ülkeye gittin ya. Bitlislendim böyle. Saat. Telefonla amıyorum. Her gün ne açamıyorum. Bunun için dursun okul. Karoç var kanikula geldim. Aha. O kapıyor. Niye bakayım? Midpol okuyan. Ne? Ödem dişlik ban ol. Oy. O. Karoç göreyim himme de full kaçtı vada ol ya. Senin o hain no 35 yaşa. 28 yaşında 30 yaşında vakit var. Okuyacak mı? O kali yönü niye yırkımaydı? Himme de depozit himme de adına Lexion Global Vision. Leksiyon global. Oh, Vision. Vision. Nenin betti ol ya okutan. Evet. Ne? Kimler var bunun için? Aşağıda numara belirleyecek. Var betti olmana üstüne sen bırak. Dur aşağıda ne olur? Orada da yine. Vision aşağıda. Gör Bare düşmesin. Näme düşmesi näme boldy? Aral barfım kamak kaydaydı. Bolýa bar samanjy ýetip gel. Bolya bor samanjy otur gerek adım awtar kayjaň etmemi? Bolýa. Ýatdyň ogratdyň däme? Hawa uğradım. Men onu näşin bile geliber aký. Bolan bar ýa-da edil bäsmi. Bar bolýa geliber.
Mercan gowmy işleň adalçam otyň sağma. Hawa samanca geldingmi? Gel geç otur. Be, iýe ondan şunun geçdime ýene senden ýaryma aýra düşmeli. Hawa, işlemesen zat ýok bolman. Hey, näçekde ýaşamak üçin plan gerek. İşlemeli bolýar-da, isip bolsa bu nörem geçer. Bolýa men ýa-da o irak ýatjak. Ene de goşlum. Sen samanca var. Ýoluň ak bolsun. Aql bilen kristal magazyna kosmetika dalym. Wiçinden maňamy? O sana. Sağ ol, köp öýe bar göräýär. Bu nähedilesti. Ýatdan çykmajak günläň biri boldy. Ene sen haçan aýyrşak maşgalaň bilen? Näme gaýyrsın? Gel bile ýaşar taşla maşgalaň. Bare düşmaşyna. Näme düşmese näme boldy? Gorkoz jogadyr. Düşdi ýany seni alaqaçy maşgalan dagatmaýar. Getiräniň däkini. Şeýle boljon, öňüm bilýärdim garaşyny da hasaplaşak. Bare ýöresini. Maşgalan bu tewiligi. Sarsmaz galadyr. Murat toylar näýdi? Gow Hudaýa şükür. Gidip otýar. Alo. Salam alaykum. Sofat ben. Restoran ulaşmak için zaten. Ha, hova tanıdım. Geldin mi? Şu atasını tutalım, istedim zaten. Gel ikinci hatta oturuyoruz. Hocam, şunu da gelip var ya. Yadır geliyenlere bir bu ciddi ötüyor bu. Neye ilmani dönüş vermeli? Ulan da klan estağfurullah. Bir hili. Geneydi o şu adam şu Allah'tan bolyanı buyurdu edecek bolyanı. Şeyle de adam bolyanı. Aydan neye mi vat beyle? Taban. Gel oynayan. Gelin. Geliverin. Bollu var ya. Näme üçin biz toýmuş taýt etmedik? Wagt yer yok da, nesile derdir da. Şey diýeňizde. Salam alaykum. Wa aleykümselam. Salam. Salam, oğul musunuz? Nesip bolsa ýugurjymy öýerýäs. Altyn aýym köp öwdüler, maslahat berdiler. Şoň üçin geldik gürleşmäne. Men ýoluňyz näçeden? Men ýolur heme. Hudaý ýoly men ýolda 210. 190 210. Şolar. Banket men ýolumyzda 260 maslaya 360 aralyk. Hawa. Kisadal 250 adam, uldal 650 adam. Vipdal wa 100 adamlyk. Aýdyny enemi define diýilse ýa-ni tutmagy diýilse ar kyn mesele ýok. Sen beýle garaňky däl. Ýak. Kelim ýaky koýur şonu. Uldalymyz ne? Ýaktylygy şeydir. Vay, odanlygyny. Ay be. Oğdan eteme. Hawa gatowdur. Tans meýdan çygasam odan bolar. Dogry däme? Hawa. Vay, odan eken. Uldally umumy 5 monitor bolýar. 3 taşakda 2 ýokardy. Bah. Gülýale, oýar. Gülýaleýe toý edip bilsem,
Armanymyz ýok. Nesip bolsa. Boronna şonu bellek koýarňyz. Bolly, Murat, gowat sowmallur. Hawa. Tähet açanny? Tähedimi şulaýyň ýermetsine. Näçe adamlyk netliýäňiz? 300 adam bolýa. 300 adam az bolýar, hukman 600 adam. 300-mi, 600-mi? Ay 400 bolsa bolýa. Mehmanlarymyzam kän, uladalyň 600 adamlygy gülälik bolýar şol. Diňlemejek bolsaňyz näme üçin getirdiňiz aý meni? 600-da. Awa. Nesip bolsa, Sahat 20'si ha? tähedimiz şulaýyň ýermetsine. Murad onna 20-sine diýdäni belle koýur. Bolly, bolya. Wallahi hiç sada alat etmeýän netip bolsa bardagy iň aňyr başdyndan togurs. Bolýa, gaýda ýeliň onna. Bolýa sag bolun, tagaman. Mundan gowy nirek gitjek bolýaňyz. Owadan gowy, men getirenim gowurlygy iştaksy seredim bezegini. Özüňiz çöjek bolsaňyz men näme üçin getirýäňiz? Çözmeleken näme ýurjyňyz? Näme sütköşük ayda? Hawa, arassa maşgala men diýerler. Men aýdyp bereýin taňa dost. Gullukdan ýeläýän wagtym, gullugydaýan wagtym, aňarda duran ýurjy bilen ýan gotran gelin, owa gurlaşýardylar. Ağalary mellekde işläp ýörenni. Ýaşlykdan, oglanlykdan şol daýganslyk edip ýören oglan daşyndan hem bilýändirler. Öýde ýöne garaşlamap ýören. Bir günem gullukdan geldim bolýyn. Bu gyz on bilen toý bolan röýtdim dämen diýdim. Bäh. Tüweleme söýgüsini gadanypdyr, söýgüsini alypdyr diýdim bolýyn. Görüp oturduk, agasyny öýräp durýan. Agasy görýän habaram ýok eken intiniň söýüşip. Gurlaşyp ýörenlerine. Aýnur diýjek bolýanym. Köpüň içinde bir girip çykyp ýören. Ýanky neme derler, bar bileni biten şol mal, gara, mellek. Hawa karançylyk şu zatlar bilen işläp ýören. Indi şu zatlar iň aňarty nemeň diýjek bolýan adam şolary masaly getirip, şu durmuşda gaty türkmen bolmaly, o biraz bileçeňi bilmesen, iniň hem bolsa alaýyklap sokup goýýar. Bu döwne getirip gör, bir öýden girip çykyp bolmay hemir şey dip. Maskaraçylyk hobu zat. Käbirde görýär bolýan maramra. Daşyndan utonýan o, daşyndan. Öýler bolmak barada esafralla gurrun ýok, o da ýoýnay. Hiç kime de gorközmetin ýöne daşyndan utonýan o. Şular ýaly-ýerde aga ine bolmajak bolsalar, niýede bolmaly gary bular men düşünemem. Hudaý tapdym şular ýerde hiç kime de gorközmetin. Şolar ýalak dost. Bolýa, belli biz bir toýun edeli.